Ayal adamın özünü bagtly duymak üçin erkek adam haýsy sözleri aýtmak wajyp. Goýgyryp wada edip ýören da biraz özüň saklamaly ýeren düşünje bar bizde edep tertip bar adamda. Käbir adamlaryň ýanyna barasyň ele ýüzü nurana tanşasyň. Käbir adamlar köz brand, köz abraly näme. Öýkelek şoň gözümde gahary bardy. Gorkýan bir şoň ýaklardan. Köp ağladım belki ýöne geçýän eken. Men ýöne işleýärdim. Sen 4 saat soňra toý şeýle dämi? A sen soňra toýuň maşgalasy üçin ol ömürlik galýa. Sen akbarjy hemme wajyplatlaryň biri. Bilmedim ne goç murat bar. Kynlaşdyrýan diýdi-de. Ýöne köje sözler bilen aýtdy. Bir ädimi idealny bolmaly. Sen dostlaryň görüp bolup bilýär. Sizin diýmek psihologiýadan okuýuňyz bar. Salam ýahruwan tomaşaçylar, siziň bilen Gültamada we siz Türkmenistanyň naýwaşy video foto studiýalaryň biri bolan Akepteri Video Production'yň ýazma geçirmegine üstünüň açaratly gepleşiň 4-nji sanyna tomaşa edýäňiz. Men bugünkü myhmanym Türkmenistan döwletimizde nusgawy iň owadan, iň akylly öz üýtgeşik stili bilen saýlanýan Zehine alparjylarymyzyň biri bolan Zeyba Gözel. Hoş gördük studiýamyzda. Awalan juda uly bahaňyz üçin köp minnetdar. Ýakynda eşitmekden hökmünde we myhman edip çağıraňyz üçin köp minnetdar. Ilkinji size öz adymdan we Güller Dünýäsi accountynyň şolaryal owadan kompliment. Awalan Kabul edin. Начнём. Her bir myhmanymdan hökmän soragym özüňi 3 söz bilen beýan et. Siz özüňiz 3 sözle näme beýan ederdiňiz? Bilmedim. 3 söz. Da, şas вот mızgafı şturm diýer, beýni hüjümi. 3 söz. Perfeksionist. Öýkelek. Gözellik döretmegi halaýan insan. Super. Спасибо. Düşündüm. Ştaýdy ja aňlasaňyz bolar, haýsy personaj, haýsy adam bilen biz interview edýär. Indi soragym size şeýlerak soragym. Coco Chanel şeýle diýär. Her bir adam bilen tanşaňyzda ilkinji şo barada döreýän duýguny ikinji sapar duýup bolanok diýär. Siz adam bilen ilkinji ýerek tanşaňyzda näme öýtsereňiz? Indi biziň hemmemizem oruslarda aýdylýan bir nakyl bar. Встречают по-одёжке, ýani Da. ilki bilen daşdypata seredýärler. Indi isleseň islemeseň hemme insan kalbyna seretmäke, oň içki dünýäsine, maňyzyna seretmäke, ökmen surataň daşdypatyna seredýär. Evet. Men şeýle däl iselerim şol şeýle. Men bilmedim, arasaçyl adamlar gowy görýän. We ilki bilen belki şoňa seredýänler. Ýöne ondan soň elbetde onu bilen näme gürleşik bolar? Dünýäsi nähili, dünýäsiniň howasy nähili, rengi nähili, bu elbetde wajyplatlaryň biri. Gasy dogry sebäbi mysal üçin magazine barýan köten süýçüler bar. Ilk obýortkasyna seretdiýäň, uje soraýa satywçydan haýsy gowjaka öz islemden. Действительно, psihologiýada da şeýle bar. Birinji 10 sekund adam skaner etdi. Sen adamyňda şeýle bir zat bar, indi mysal üçin goşup bolýar, adamyň daşy bar, plus her bir adamyň daşyna tyrtsony polasy bar. Şol haýsy nastroýeniýede on müňgeýnäsin, ýüzüniň grimaskasy aýdypdyr. Onu käbir adamlaryň ýanyna barasyň ele ýüzü nurana tanşasyň. Käbir adamlar köz brand, köz abraly näme. To есть energiýa samba. Şonam? Meň pikirimçe soňky döwrün seren adam bar. Adamyň içki dünýäsi, ýaşaýan günleri we duýgulary gözünden görünýär şol. Действительно. Hawa ýakynda bir tanış zenanym täze bir biznesde başlady. Öň başgady. Ol bir hili dünýä garaýşy däl, şo bir zatdyr belki, ýöne nastroýeniýasy başgady. Soň bir sapar gördüm bolýan, şoň gözümde gahary bardy. Ýöne ýylgyrýardy, hoş niýetli gürleşýärdi. Maska. Hemme zat öňkü adam, şol öňkü zenan şol. Ähli zady ýöne gözümde şoň
gahar bardy. O gaharym däl belki alada bolmagy Alada. mümkin. Şol işe başlap şol men pikir etdim adamyň içki dünýäsi gözünden hökman görünýär. Da. Bagtly bolsa da görünýänler şol, mähre gaplansa da görünýänler şol men pikirimçe. Şoň üçin içki dünýäni sazlamak iň wajyp zatlaryň biri. Действительно. İkinji zatlaryň biri mümkin. Şda şu soraw ýok ýene sorasym bile diýmesiz üçin ine iň gymmatly zat näme diýip soraýarlar. Köp kişi wagt diýär, köp kişi energiýa. Siz näme pikir etdiňiz? Что самое главное däl, самое дорогое? Satyn alyp bolmasa iň gymmat siz üçin näme? Wagt, Ya wagt energiýa. diýenlerine alalaşman bolmaz. Wagt biz üçin iň gymmatly zat. Çünki onu hiç bir pula satyn alyp bolanok da. Misal üçin dolap bolanok, taradyp bolanok. Ýöne meniň pikirimçe has gymmatly zat adamyň içki dünýäsi diýmäni göwni meniň pikirimçe. Всё-таки ýene energiýa gelýär. Energiýam gaşy. Da. Янка getiren mysalyňyzy ana wrodi bir wagtyny dogry geçirýärem. Finansiýa nezawissymyzça çykanda pul baýyny, arkaýyn diýenini geýip bilýär, awraýam ulanly. Adnaka şo ýanky alady, energiýasyny bir hili plusa götermeli boly. Adam aladaly. Iň anlap bolmaýan zat adam kontrol edip bilmeýän zaty hereketinem kontrol edip bilýär. Daşa jest, daşa ton, no glaza, göz. Hakyky içki dünýä zaty onu kontrol edip bilenok. Başda edip biler. Ýöne gurundaşlyk 3 minutdan artyk zat etse uje sizin diýmek psihologiýadanam okuýuňyz bar. Belki bolup biler ýöne şu adamyň göwni, adamyň dünýesi, onu bir hil gymmatly saklamak, adamyň gadryny bilmek, bir-biriňi çyndan içden gelýän söýgü bilen söýgülemek, ýa bolmasa dostluk gatnaşyklaryna da ýa-da şeýle kärdeşlik gatnaşyklaryna da çyndan gatnaşmaklyk häzirki döwürde bir azajyk ýitip barýan bir moda öwrüli. Käkräş soraw. Al bir döwür moda bolandyr, hili most ejem kakam döwrüne. Bir-biriňi gadyrlamak we şol gadyr ýyllar boýy gidýär-de. Şol çagalarynyň toýunyna da, aktyklarynyň toýunyna da şol tanşlary gelip hormat bilen gatnaşýarlar. Häzirki döwrüň gatnaşyklaryna bilemek bilen tek şol toýlary ýaşamak üçin 20-30 ýyl ömür sürmeli. Ýaşamaly. Ýöne häzirki döwür adamlaryň gatnaşyklarynyň şol söýgüni gazanyp bilmermika diýip pikir edýän. We şu wagtky gatnaşan adamlarynyň ýüz göterme diýmän, şu 30 göterme bilen gatnaşyp bilse razy bolaýyn masalan. Gat dogry. Şo barada sorajak käde po последовательности sorawma. Ýene şu wagt näme sorasym bile mysal üçin şu döwür alyp barjy boljak bolsaň, aýdymçy boljak, umuman sahnaň adamsy boljak bolsaň wrodi beştat gerekkä ütköşük. Bir teksti ýat tutýan, ukuşdan owadan goşgy, toýam näme 4 sagat dowam etdi. Owadan geýinýän TikTok, Instagram ýöretýän sahypaňy ýöne öňde barjy, alyp barjy bolup bolanok. Siziň pikirinizçe öňde barjy, alyp barjy bolmak üçin wajyp haýsy başaryklar bolmaly? Şol üstünlüge kowalaşmazlyk. Birinji. Üstünlüge kowalaşmazlyk. Prosesden lezzet almaly. Birinji, ikincisi ýok. Meniň pikirimçe üstünlüge kowalaşmazlyk häzirki döwürde indi biz uje ýaşy ularaklaryň hataryna girýärse. Indi ýaşajyk başlaýan alyp barjy aýdymçylar, artist bolsun, islenlik hiç tapawdy ýok. Ilki bilen öňlerine goýan maksatlar meniň pikirimçe meşhur bolmak. Da. Günden gün tanalmak we günden güne hemme kişiň gowy görmegi indi şu häzirki döwürde bir trend diýilýär, moda biri. Ýöne men özümden pikir edýän, ýa men öz deňimdäki kärdeşlerimden pikir edýän bolýar. Men üstünlüge ýetmeli, men belli bolmaly diýilen doýgu hiç ýokdy. Men ýöne işleýärdim. Ola lezzet alýardym şol zatdan. Men çykýan enawatanyň lezzet alýanyny bilýärdim. Köp ýerde ýaltalagy diýärdim, barasmam gelenok. Mysal üçin häzir kowalaşýarlar da men oda diýin, onda da çykaýyn, şu bardy. O da ýokdy. Ondan üstünlügiň syrydyr belki ýa-da üstünlüge ýetmeň iň gysga ýoly şo barada pikir etmezlikdir. Üstünlüge ýetjek, men belli bolaýyn diýmeklik däl. Ýöne öz üstünde işlemek, edýän işiňi dogry etmek, gowy etmek, şol adamlaryň berýän bahalaryny ondan soň şol zatlardan lezzet almakdyr belki.
Şat dogry aýtdyňa sebäbi mysal üçin öňde barjy, alyp barjy bolmak üçin plança banda men gitjek diýmelläli. Sen 4 sagat soňýan toý şeýle dämi? A sen soňýan toýuň maşgalasy üçin ol ömürlik galýar. Sen alyp barjy hemme zat alyp barýan şoň üçin gaty dogry aýtdyňa şony gowy geçirmegi özüňe maksat etmeli. Ya bu toýa barp videolara alyp şol toýlary häzir ezbet aşyp internet toýlaryň storieslarynyň, toýlaryň videolarynyň doly gynansak. Ýöne o zatlar eýem näme diýen. Men misal üçin barp alynsa bir storieslik video ýöne koýup ruhsat alynýanlar. Ona men özüme bir hili gelişdirmek şu taýda video alyp bermegi. Her kimiň bir hilek statusy bar-da, barjy diýip bardygyň sen işiň ýerine ýetirmeli. Men hatda toýlarda ýigişenlemek. Men şol ýaly konsertde da şolar ýalykda döwlet konsertlaryna da çykyşyň öňüne çykyşyň dowamyna da hatda bir owurtujanyň şoň jogapkärçiligi maňa şolar derejesinde bölmezligi talap edýär. Perfeksionist diýip aýtmanda men şu gürleýän adamdan men demesin, gürleýän zadym şu şablon bolmasyn, hemme kişiňki şol zat bolmasyn diýip alada edýän. Köp kardeşlerim şoň ýalňyşlygyny aýdýar. Näçe? Bilmedim ne goç murat var. Kıyınlaştıryan diýär da. Ýöne köýje sözler bilen aýdýar. Käwa tekst ýazan bolan şeý diýip kıyınlaşdyrma. Ýöne köýje sözler bilen aýdýar. Ýöne köýsedem men pikirimçe iň aňsady. Şoň üçin kıyynana bakmagy dogry hasap edýän. Super. Он действительно perfeksionist, pedant ba ahirki netije idealny bar. Perfeksiýa her bir ädimi idealny bolmaly. Hakykatdanam her bir posty idealny вообще hiç ýeli wне konkurensiýa. Gaty ütgeşik mene bolsun 10 minut dursa şu agzyma çyýyp dinleýän sebäbi siziň öz auditoriýaňyz bar. Siz dinlejek her kim däl. No wot öz içki dünýäsi bilen hakyky dost bolýan adam doýýar, dinläp gowy smaçdy halaýan pichonyny ýersiň. Bolsun ýeki jok sok no saňa приятно весь процесс. Şoň üçin başta aýdyşyma незаменимый носовой. Спасибо. Спасибо. Очень хороший ответ. Her bir adamyň durmuşyna täsir eten kiçik görýän multfilmi, filmi, kitaba. Siziň elbette şunýalak adam bolup ýetişmeginde bir multfilm ýa ertek täsir edendir. Ýatlap bilýäňizmi? Какой фрагмент, какой герой, именно какой мультик, belki сказкаdyr. Yo, men bara multfilm diýmäň, men kiçikligimden tans sanaty bilen meşgul boldum. Men bilemok. Men kiçikligimden şu 4-5 ýaşda eýem Yelena Dermidonova bardy. Türkmenistan halk artisti bolup baleron. Yani klasika tanslaryny diýen Aýjan tans taparyny. Ondan soň nädli tans taparyna tans etdim. We şol döwürde geçen klassikamyz bardy. Şol ýerde çalynýan pianino saz guraly zady bardy. Her klasymyzda pianino bilen geçýärdik. Men häzir şeýle adam bolmama belki sazlara bolan söýgüm şol döwürden gelýändir diýip pikir edýän. Çünki saz men ömrümiň aglawa bölegini tutýan. Saz barada hatda pikir edemde köplenç agym tutýar. Sebäbi saz men dünýämi düzleýän, dürüstleşdirýän bir zat. Super. Haçan ştormalar şu deňiz ýalak. Bir zatlar seni tolgundyryp, bir zatlar aharlandyranda da ýa-da nastroýanyň gaçanda, keypiň gaçanda da hökman saz şonu ýerine goýýar. Özüm estrada pop däl, men şol köne klassikam goýarýan we saz men üçin aýratýan. Şol Rowşan Epesfarna iň söýgüli kompozitor, dirijorlaryň biri. Şol adamyň konsertini men hiçem tutduramok. Çünki janly görüp biljek. Men şeýle de dinläp bilýän o sazlar ýa-da janly görüp şol ýerde men ýene bir özüme näle diýin, ýene bir motivasiýa, pozitýw bilen dolurýanmy, menimi ýene bir tapar menligimi dolurýan şeklinde energiýa alyp gaýdýan şol sazlardan. Şoň üçin saz tansymdan men gelip bilýän bir zat. Çünki şol kiçikligimden men solistka bolup galym. Aýjan hawa ýurdumyz boýunça 24-25 tane ansambl bardy. Şolaryň ählisin içinde de solo tans edýärdim da.
Yani işimden men lezzet alýarym şu taýda. Ana diýwa bilýär. Seret görkät pakajytam batyn çağda görkät mesfat ideýalara şoňa gyzýarym da men ýene de görkädler şunýalyk bolup şeýdi ulalım orsy 3 tane muallimim 3 tane balerina bolup tansadan döwründe şolaryň eline össüm diýsem bolýar. Ondan sonra medeniyet institutuna girdim da okuw tamamladım. Dowam etdiňiz. Ve şu zatlar maňa täsir edenler. Atak men görýän bolçum Hey Arnold bilýänsiňiz. Hey Arnold. Häzir men haýsy fragmenti? Hemmetini gaýtalap görýän. Men şu multiklary ýatdan bilýän soramna eli diýär görýän de. Doğru. Mezun ýaşmyzaklar bilýänler belki. Gaýta doğru. Endi wapşe başga soraw. Ola kiçiklik. 90 ýaşly zywa şu wagtky zywa näme diýerdi? Belki maslahat, soraw. Durun, näme 90 ýaşla? 90 ýaşly zywa Maňa bir zat diýmelimi? şu wagtky zywa. Вот вам сейчас 25, да? 18. Liňçine şeýle. Diýelim ýaş görnýäňiz. Näme diýerdi? 90 ýaşly gözüňize getirin. Ýöt şu wagtky. Sen alat ettin. Sen köp ağladın belki yani geçen ekene. Hem medadan gowaljak geçen ekene. Hem medadan gowaljak barada belki şu wagt kredit bilenlersin. Ýöne geçti. Super. Şey diýerdi belki. Motivasiýa bererdi. Отлично. Готовы. Zywa sen üstünlüğün açarı. Ключ твоего успеха. Ya da olsa zahmetimdedir belki. Ya da şol zahmetimin en yukarı derecede adamlara hüdürlemegimdir belki. Belki yukarı derecede men gözümedir mojbut. Köpler üçün bu yukarı derecede derler. Ýöne men toy bolsun, döwlet konserti bolsun, ya gepleşik bolsun, şol ýere barmakam iki gün öňünden şo barada ökman pikir edýän. Şol doýgular men ýaşap başlaýan. Näme giýmeli? Vizualizasiýa, näme diýmeli? Hawa. Nähilek bolar? Şol ýerniň ýeri şeýledir. Yani temat şeýleräkdir. Şolara gelişýän şekilde baraýyn diýip. Men barýan ýerimi özümden has ýokarrakda görýänligimi düşünür belki. Çünki men münasip bolmaly buň berýän soraglaryna mysal üçin alyp barýan gepleşigine ýa-da goýýan hormatyna. Edil şol bir wagtda da toýlarda da şonýaly hennip tutdularmy? Sen söýgüläp tutdularmy? Şolaryň goýýan hormatyna münasip bolmak üçin sen has gowsy bolmaly. Konsertlerde da şonýaly. Sahna çykanda rejissörüň ýüzüne, gözüne şol menden utanmasyn, ýani geýneşiklem, gelişikli bolmaly. Alyp barşym has super bolmaly, ýylgyrmaly. Ine şu zatlary. Näme giýmeli, näme etmeli? Belki şudur. Opet perfeksionizma var ýa-da görýäňiz. Her bir adam öz öňüne maksat goýar. Maksatsy ýaşamak bir hili manysy ýaly. Adamyň soňunda Mark Twain näre siz ýa ahirki toçkany goýman, ahirki nokady goýman, uzak ýol ýörep baraňyza, nira baraňyza haýran alarsyňız. Şoň üçin her bir adam öz öňüne maksat goýar. Sen goýan maksadyňa motivasiýa almak üçin näme etýän? Säbi howaslanıp bolýar, 1 ay motivasiýa bir gutorýan resurs, gutorýa. Ýöne sen näýe içinde вечна goňalmyda, bir zat ýyla dur. Şoň esasynda da sen töwelam statusyň diňe ýokary galýar. Saňa näme motivasiýa berýär şonda? Maksadyňa okunly bolmagy. Maksada okunly bolmagy. Günüň dowamyna bolup bilen, belki ýylyň başyna ýazyp goýan, ýa aýnada ýa-da. Ýok, ştat ýok. Ýene de bilmedim banal atwet, adaty jogap bolup biler belki. Ýöne saatlarym men şol motivasiýa, men işläsim gelmese, saatim açylsa men işläsim gelýär da. Super. Bilmedim şol saat toply ýalak şol ma energiýa berýän bir zat şol. Saat işläsim gelmese de aýdýan şu nastroýeniň bolmaýan ýagdaýynda men şol saaty dinlesem, saat belli saat playlistiňiz barmy ýa çalyşyp durýarmy? Klassikaň içinde de. Ýok. Ýa nastroýeniňe görä ütgoýam.
islenlik klasika, islenlik. Любой yaşıl zolağa yetire. Ne emosiyon dörsen zolağa da yaşıl en pozitif. Onun negatif, rahatlık, спокойствие такая, да. И инсона агрессивного. Значит, заяваны yaşıl zolağa, pozitivni zolağa geçiren bir topluva klassический saatlar. Super. Спасибо. Käbir adamlar tans etdi. Toyda da tans etdi. Men diyen toyda adamlar sizde şu wagt serotonin hormonu bölünüp çıkıyor. Şoň üçin neçe tans etdiňizçe diýen, hasam tans edesiňiz diýerler. Onun için мне нравится ответ. Отлично. Neşeyle psixologическийrak soru. Ayal adamın özünü bagtly duymak üçin erkek adam haýsy sözleri aýtmak wajyp? Belki günüň dowamyna, belki hepde ýöne hereketlerle söz. Sözler. Man aýtmak. Ayal halayan sözleri bardyr ýöne. Biziň şol söýgüniň gory, söýgüniň duýuwy, duýup teýkary, onuň sen ýanyndalygyny duýmak belki we nähilek bolanda da hemişe ýanyndadyr diýen sözü belki özüň batly etmek üçin gerek bolan sözlerdir. Men ýanyndadyr, seni gowurýandyr. Gowurlýanyny ýadyndan çykarmasa gowurýan menen şoň ýa. Gatol. O diýär, "Käbirse sen maňa gerek" diýär. "Käbirse men sen söýýän wajyp." Ýöne siziň jogabyňyz действительно oturýa säbi ayal adam, любой ayal adam alem современный döwür, hasam maşin sürýäs, biznes edýäs, çagalamyza özümde akydyp getirip produkty nahar hemme wroде bir adam geregem däl. No, şoň prosta ýanynda durmak важно. Şoň üçin erkek adam öz özüne "Ya, s тобой rядом, men sen ýanynda" diýmegi iň esasy wajyp. Hawa, men sen söýýän sözüm banalny bir ýöne koý bir zat öwrülip barýan ýaly. Şoň gyzygynyň ýoklugy bir hili agram has ýeňilleşip barýan ýaly. Şoň üçin has agramlarak zat, şoň sen ýanyndalygy we onuň saňa goýan hormat sylagy men pikirimçe. Gatol. Hakykatdan bagtly adam bilen bagtly bolup görnesi gelýän adamyň edil tapawda diýjekkä wajypligi. Gürleşdige sorajak diýdim. Şu döwürde kamerany açap bagtly super Murat bolam zat bar. Nýarasyny açap ýap apät siňirdi. Siz üçin näle wajyp bagtly görünmek, hakykatdan bagtly bolmak. Bagtly bolmak bilen bagtly görünmek şol ýanky diýişiň diýalyk internet bilen hakyky durmuşda. Gynansak da häzir aglaba kişi şolar ýalak boldy. Ikinci. Hawa şeýle görnüsler gelýär. Ýöne şeýle görnüsler gelýän adamlara da tomoşa edýän ýene-de adaty ýaşaýjylar. Onuň hakykatdan şeýle kädir diýip pikir edýänler bar da içinde aýyp şunýalak tam gowy ýaşaýaly, şunýaklar alynýaly diýip bir ruh çökünlüge zat edýärler, düşýärler, depressiýa düşýärler, bar şonýaly adamlar. Onuň menim şolar hemişe nasihat berýän, şu hemme görýän zadyňyz görnüşi ýalak däldiýän. Men şonýal pikirem edýän, şu görýän zadym, şu görýän adamlar şeýle batly bolup görünse, öýüň içinde bolup geçýän zatlar biz bilemdi o. Biziň özümizem hemme kişi ýylgyryp görünmesleýär. Adaty durmuş hemme kişiň bolşy ýalak görünüp bilen ýani içinden gelýän emosiýalaryny bakıp bilen akal üçin. Gaharly gelse erkek kişiler bar mysal. Goýuryp zat ýören da biraz özüň saklamaly diýen düşünje bar, bizde edep tertip bar adamda. Şoň üçin internetdäki käbir zatlara inanman, perejewat etmem, alada etmen, hemme kişiň durmuşynda da şol sizdäki bolýan zatlaryň bolýanlygyny ünlemek mümkin pikirimçe tomoşaçylara. Yani hemme kişi şolardan üýtgeşik adamyň dälligini aýtmak. We siziň ýanky diýeniňizem batly kişi we batly görünmek isleýän kişi diýip şol internet bilen hakyky durmuş diýip bazar edýän. Действительно. Это выбор. Sen bir sagatlyk, mysal üçin 3 minutlyk rolikda bagtly bolmaň wajypmy ýa hakyky durmuşyňda çagadan isleýän naharyny bişirip begendirmek. Ýöne wits adam ýene-de kiçiklikden öwä sadykda super sen çykyş etýäň, davay diýen adam ikinjiň saýlýar. Bagtly görnesi gelýär, потому что energiýany şondan alýar.
Men käbir kardeşlerimin biri diye goý batly görnäse gelse görnüsün endige etkider da şoňa diye. Ina şu at men şonu pikir edip Indi men şol şey diýse ol pritworstvo dämi yani ýasamaly öwrenem dokmy bu diýmek adamda ýasamalyk häsiýetini otur diýe. Ýasama bolup görsek ondan biziň söýgümizden ýasama bolmazmy? Ya çağalamyza berjek terbiýemizden mysal üçin adamlardyr şunýal bol diýip ýasamalyk öwretmersmi mysal üçin. Apasny zat. Hawa men görünç ýalňyşda şol. Gaty döwri, o da döwri. Ýene de ýene adamyň öz predeline bagly belki bir döwür stop. Men barjak ýerime bardym, indi men daway maşgalamam tertipleýin. Sähir bir adam ýenki diýişime maksady wa çapýa bir pelehana geçýärdi. Jinkeri. Bilýäňizmi? Bir döwür gruzawin içine ýaşaýarlar. No, ösýä hemme zat tapy. Niwo это оказывается счастье. Ýanky Mark Twain'in aýdyşy. Şoň üçin tut gaty döwür aýtýan her kimiň öz pikiri bar. Çünki görýän tomoşaçylarymyzdan siz üçin terede goýun, hökman. Size haýsy durmuş. Wagtly bolup görnesiňiz gelse düşün tut, ничего такого нету. Но самый главный wajib zat siziň hakyky durmuşyňyz. Siz öňrak post goýupsyňyz, görüplik kämir adamlaryň tebigatyna siňip giden bir zat. Işetade hökman dinleýän diýwagydal ak pidjakda görüplik hakynda şeýle oturýan bir biziň oýlanmaýan zatmy görüplik bize обычно nähili prosta görüplik etýär şoň kyýal zat mende bolsun otayda hekaýa yılan küçükkä keveleje iyesi gelýär kevele menne bolla agzynyň aldyna durdy birçe zat soraýyn he diýe kevele sen niýeniň bilen karnyň doýany вот зачем ты меня хочешь съесть diýe bolen menden soraýana ýok da. Edi men aýdyşym ýelde dol dinleýän şoň üçin men prosta şeýle ýerine aýtdym. Ýöne sen ýa men öňümde kevelek bolup diýe, gan owadan ganatlaryň uçan bolmak näme gerek diýe. Nädip adamlar saňa görüpçilik etmeli ýaşamaly? Siziň pikiriňiz? Ýaşap bolýamka. Belki bolýandyr, köpüň biri bolmak, üstünlige ymtylmazlyk. Özüňde işläp şu öňe çapyp barýan adama şeýlerek bolýan kadyr diýip pikir edýän. Häzirki ýaşyma gelipdir men şoň dogrudygyny bilýän. Üstünlige ýetberseň, sen gowurýan adamlar bar bolyn, edil şol gowurýanlaryň möçberini halamaýanlarym çykýardy. Ýöne halanaklar. Ýöne hiç on ketgitlemesem ýok, haç ýana bar bilen üçin ben halanok diýip soraňdy da jogap berjek. Ýok, men işim ýok. Men şol adamlar eken üs bermejek bolýan, üs beremem. Bar, ýa bir mene durmuşym dowam edýän. Ýöne umman hemmemiziň durmuşymyzda da bar da şol. Gowurýan adamlaryň boluşýaly, halamaýan adamlaryň bar. Ýöne şol halamaýan adamlaryň aglaw bölüginiň ýanyna bar. Men näme üçin halanok diýip sorag berseňiz, şol şoňa jogap berip bilmez. Çünki jogap berjek bolsa ýanky ýalanyň jogabyny bermeli bolýar. Men gözümiň öňünde pelpellap uçýan. Odan mor gidýän men gözümiň öňüne diýip şol bir jogynlyk ömrüni gyskanýa ýylan. Şonýala aýdyp bilmeliler çünki aýtmaly bolsa şo sözler aýtmaly. Adamlar hakykatyny aýdyp bilmeýär bu wagt. Ona biz ýanky keveleje ýylanyň ýok ýerine uç diýip maslahat bermelimi? Naверно. Demek ki şu stola bolşýaly ucuna bardyň azajyk öwürlemeli. Bolup biler. On nesegem on ömrüni durmuşyny çäklendirdigimiz bolmazmy? Misal üçin. Biziň hemmemiz düşmanyň ýok ýerine ýa-da görüpleriň ýok ýerine bolmaly. Biz diýip bilemdi aşy. Dostanyň düşman çykyp bermeli ýa-da misal üçin. Sen dostlaryň görüp bolup bilýär. Inansak da. Şonu kabul edip ýaşamaly belki. Kabul etmeli we şu şeýlerek ýagdaýda biro diýip dowam edip bermeli durmuşyňa. Köp kişi şonun motivasiýaly. Şol adamlar batyr diýip hasap edýän. Men özüm konfliktni adam däl bolam üçin men hiç uruş töwüş tilen şol men hiç ömrümde etip görmedim. Men gorkýan bir şoň ýaklardan. We ular ýaşym ularlykça şol atlardan aýlanyp geçmeli diýip men özüme menem atamam şonu öwredýär. Ýöne köp kişi şol atlar bilen motivasiýa edýär özüne. Men şol adamlar batyr hasap edýän. Görüp, howa görüp birhili. Boýunlar. Ýa gowalan üçin görüp edýärler, maňa diýýärler da. Şost maňa görüplik etýärler diýmek men status. Şol adamlar men batyr diýip hasap edýän. Men şo batyrlaryň içine giremok.
hiç nigam içine girmek, men uçsa daşlaşan ve daşlaşdyryan, özüm çäklendirýän, eger töweregimiň adamsy bolsa, men azaly berýän oň töweregime. Super. Хорош ответ. Üstüne goşaýyn azajyk. Ýanky kebele kasaplap bilen wagtda uçýan ýerim tokoýur, nirde nämesi. Şoň üçin her bir adama günüň dowamyna kynçylyk berilýär. Allah tarapdan. Her kime göterip biljek ýükünü berýär. Bolmasa öz kanunlaryna garşy bolýanlar. Ýanky kynçylyklary adam dözgelip başaryp çykyp bilse, super. Onu hem adam standart edip bolany. Ýöne jelatsylna, kynçylyk bolanyny rahatlyk bilen kabul etmeli. Ana şo kegelejem rahatlyk bilen kabul etdi. Ona belki şoň ömrü onu hasaplap bilen o, täze sложно. Ana ýanky kynçylyk rahatlyk bilen kabul etdi. Ýaşapdym bolu 3-4 gün. Spasiba diýende bay edip gitmeli. O kynçylyklar ama adamyň durmuşynda gerek bir zatlar diýip pikir edýän. Men öň şo şeýle diýip hasap edemokdym. Kynçylyk bolmasyn diýip pikir edýän. Bolmasyn diýdim. Näme gerek şol? Şol näme gerek diýdim. Sebäbi adam ýene bir hili gaharlandyrýan kynçylyk. Ütgedip barýar adam ýene. Kynçylyk hawa. Ýöne häzirki döwürde men kynçylyk iň bolmanyna bermedim diýenne saňa tejribe berýänini düşünýän. Tejribe de ýanky birinji beren soraňyza belki jogap bolup biler. Hiç bir pula satynap bolmaýan bir zat. Tejribäni biz okawam öwrenip biler, misal üçin institutda, mekteplerde öwrenip biler, sen durmuşyň tejribesi başga. Biz durmuşy kitaplardan öwrenmeýäs. Benen sakda kitabyň içindäki aýdylýan kynçylyklar durmuşdan käbir ýerler çapra gelýän. Biz durmuşy ýaşap öwrenýäs. Şoň üçin tejribede şu kynçylyklarda iň bolmanyna aý şu kynçylyk geçdimle diýip gynanmalar. Men fikrimçe iň azyndan tejribe almaw, şunu bilmaw, şunu ýalňyşdygyny bilmaw diýmeler. Çünki biz ýalňyşam ýalňyş öwrenýäs. Gaty dogry. Ýalňyşdygyny bilmeýän de ýalňyş bolýar. Hemme de gow bolup gitse, bilmedim adam ýoýulmaýan malaýmasa, hemişe özüni terbiýelep gelmeliler adam. Dogry. Şonu ýaly. Super, spasiba. Kynçylyk näme? Mümkinçilik diýip kabul edilse, prosto biologiýadan alsak da meniň näme pikir etdim, sünk näle ösýär, adam näle ösýär, çagalar. Sünk diýen süýnýändir diýdim. Akasin tak, sünk belli ýerini pytraýar kynçylykdan, işo taýdan ulolýar. Şoň üçin her bir kynçylyk adamyň hakyky şo özü bolmagy üçin gerekli bir zat. Gaty dogry. Jemleýici soraw, siz üçin bagyt näme? Men üçin bagyt maşgala we jan saglyk. Soňky döwürler men kän bir uly bir duýgular ýaşadym. Şol ýerde öz maşgalaňdan gymmatly, hemem şol maşgalaň jan saglygyndan gymmatly zadyň ýoklugyny düşündim we men şonu yıllar geçti de şu pikirimi ütkemäz diýip bazar edýän. Saglygymyz biziň iň öňde goýmaly we töweregimiziň, ýani maşgalamyzyň saglygyny goramagyn iň öňde goýmaly bir zat. Adam şeýdip ýaşamaly. Çünki şol adamlardan ibaret. Şol adam bolmasa näme gezip beren biri bolýan da, seni adam edýän, seni gynnaýan, seni gurşaýan, sen hasratyňy paýlaşýan we begençiň has köpeldiýän maşgalaň bolupdyr. Ýani ýollaşyň, eliň atan. Şeýle diýip pikir edýän. Köp sag bolun. Sorawlarymyzam надеюсь, kızykly jogaplara onlanam kızykly zeba özer. Большое вам спасибо. Nesip bolsa, dogry görnüşini görürsiňiz. Ak kepdere, как всегда, номер 1 men üçin. Спасибо. Köp minnetdar edýän işiňizde diýen bir ýola men sag bolsun edýän, çünki men şol ýaly mona interwýular gowy adam bilen bir adajygam bolsa, bir kädim öňe süýşüp şoň bilen kiçigem bolsa tanışmana mümkinçilik töredýän. We akatlaryň studiýasyna da, operator ýetlerine de, umuman alp barýan işlerine köp minnetdarlyk bildirýän, çünki köp ýerde görýän. Hemem
Eň öňkü studiýalaryň biri diýip aýdýarlar. Hawa. Şoň üçin ýene-de şunça ýyllar saklanmak nesip etsin. Amin. Спасибо за вас, ещё раз.